Assalamu alaikum millesler, hoş geldiniz, hoş gördük. Şunki efirimiz gitkaça idealiyasiya siyaseti hakkında. Hava. İdealiyasiya siyaseti hakkında gururunlar başlan, ilki birleşlemez gelip koşulyansa garaşalım. İslam, devlet, assalamu alaikum millesler, hoş geldiniz, hoş gördük. Nel gomiya deylanız. Ay böyle illesler. Şunun küçük kısım var ya, illesler şu arada Türkmenistan'dan gelen haber hakkında. Ol näme haber? İnni sen Türkmenistan'a dolanıp öz pasportunu çalışacak bolanda. Migrasiya gulluğu senden inni näme vayeni bilet sorayamışsın. Eğer sende vayeni bilet bolmasa sen pasport çalışıp bilemem. Ondan sonra yanki illesimiz ol bana haber etti. Olaytya maltumulliya. Men vayeni bilet almakçı mesele değil ya. Yani men hasan vayeni komisiya baramda. Olur näme deyiptir, olur aydıptır inim sen aprelle gel. Suat biz hiç mi vayeni bilet demerem dok, hiç mi demerem dok. Sen aprelle gel. Sonra guruluşur zattik oldu. O zaman elbette o illesimizin ne var? Eğer aprelle galacak olsa dasar yurttak oku näme? Doğru mu? Dasar yurtta ne okumalı değil mi? Ol bana ait ya, mağdur gayret edip möget şu hakkında çıkışlarda atlar et ya, ne için? Sebebi illesi eğer aprelle galdı da, on dasar yurttak oku köy ya. Oku pul eyyem tölünü. Eğer şu aprelle galdı, son pasportu. Dasar yurtta gidenin peydası yok, ne için? Sen şu näme, mesela için dekavr yanvar ayından aprel için okuwa barmadığın için otomatik açıklayın ne oluyor? Düşünüyor millesler. Malay, mantımıl nerede diye. Öyde, aydı ver arkayın, öyde şu var, tara, denzal otun. Bakın gitkaça yağdayını sonya millesler. Yani bu zatlar hakkında gurulamasyon hali sorup var ya, özümüz fikredine. Yönü koyucu pasport. Sen uli iş eden ok, sen siyaset hakkında çıkış eden ok, sen hükümeti kritik eden ok, sen yönü koyucu pasport gerek. O vada dersin o haysi yurtta ağam diye. Dasar yurtta, malay. Dasar yurtta. Hudayın nesip eden yurdunna. Hava. Ondan seret illes ödün fikret, malay illes ödün fikret. Yönü koyucu pasport. Sen eğer var ya, ne hükümeti kritik edeceksin, ne hükümeti tankit edeceksin, ya ne başka orada edeceksin, yok. Yönü koyucu sana pasport gerek. O zaman migrasiya var ki sana pasport alacak olamdı. Olara sana ayıca, var gitti vayeni biledin apkeliyor. O zaman sana sen vayeni komisiya varamda, olara ayıca, aynim aprel için hiç dokument veremdik, sen aprel için garaj diye. Düşünüyor musun? Ana yaldığını sunuyor. Yönü koyucu var ya, şu İtalya, alınıp barlayan İtalya siyaseti var ya, Türkmenistan'da illeşlemenin ömrünü külletmekten başka hiç silah peyda yok. Düşünüyor musun? Hiç silah peyda yok. Dine ziyan var. Ondan sonra ertesi gün var ya, ertesi gün bizim illeşlememiz yeni gelip ne sonra var ya, yeni gelip gen alıyorlar. Ne için sen öz yurduma dolanmaktan korkuyorsun? Düşünüyor musun? Olur ayıpta ne için sen öz yurduma dolanmaktan korkuyorsun? Sebebi, hatsana sen yurduma barsan, sen birinciden mümkün aeroportta seni saklak alırlar. İkinciden mümkün, ana pasport mesela, sana pasport çalışıp bilmezler. Düşünüyor musun? Yönü koyucu adamlar, Nur Bayramov, kimden ziyan ya? Hükümetten ziyan, Nur Bayramov. Eğer günaysan hükümetten ziyan. Şolun akbariyan, şu anki İtalyasiya siyasetinden ziyan. Sebebi Nuri, mümkün sen özün kavat gelen dersin, yönü bize hat geliyor, biz öğren köp illeşlemez olan aragatlaşıp taklayaz, olur, kavr illeşlemez hiçsilik öz pasportun çalışıp bilen oklar, ikinci, kavr illeşlemez hemme dokumentler düzüven olsa, hatsana aeroporta baranlarına, şoları aeroporta taklak kalyanlar, düşünüyor musun? Ondan Ferit Nuri, Arada olan bir haber var, sen attasın şolum Nur Halik tip bir illesimiz var. Düşünüyor musun? Ana şol 2024 yıldan beri, yanlış mı efendim? Şu hükümet bilen sutlaş gelen ne için? Ya hasan şol aeroport var, Dubai'ye işe gidecek olan ne? Şol aeroporta saklak kalıyorlar. Ve aeroportun iskarlar var ha. Onlara hiçlik düşündürünüp, aynı sen şu tevap boyunca dasar yurda gidip bilemek yok.
aeroportun iskarları cevap veren zat näme? Aýylys näme? Ýokardan gelen karar. Biz hiç de edip bilemez o. Yine başlıklarımız şey deydi, şoň üçin şunýalap biz hiç de edip bilemez. Şey deyip cevap berip. Onsoň Nuri illesimiz Aşgabat'ın fuuduna var ya. Aşgabat'ın fuudu bilen suutlaşyp şu hökümetden näme? Sebäp sorýar. Näme üçin meni daşary ýolda goýberem bok. Onsoň imkan beren sebäbi bilýärmi? Olar aýtýarmysyn? Şol illesimiz Türkmenistanyň milli howpuny howpa oýnýarmysyn? Şunýarmy? Şoň üçin ana daşary ýolda gidip bilemem. Kesin el bratisko umyadela. Hudaýa şükür agam. Munça bolsa bolarlar ýara Hudaýa şükür. Granistany näme ejen gorasynmy saldat ýok diýär. Berkan haýsy ýurtda maltym diýär. Daşary ýurtda illes. Özüňiz bilýäňiz ýagdaýlarymyz nähili şoň üçin kan bir aýdyp oturjak. Ýöne men pikirimçe bilýändirler. Goýbalar inşallah nesip bolsa, hawa nesip bolsa wara käse. Agam, eger bugün olmasa ertir, bolmasa inni kyl, bolmasa hukman, ondan ýan bir gün wara gowy ýurtda gowy durmuşda ýaşar. Hawa. Şoň üçin ilesler, bir gaça ýagdaýyny şunýaly. Ondan günün ahirine yine biz gelip öz neticemiz çıkarmalı. Justin Bieber, Assalamu alaikum Aleykum barmın tenem. Wa aleykümselam. Gel Justin gel goşulsan efire. Tamam. Ondan illesler. Günün sonunda özüňiz gelip netice çıkarın, özüňiz bir pikir edin. Eger razy bolsaňyz hakykatdan bizim hiççilik yani ilk göçmeler edip bilen ve hakikaten siz razy bolup hiçlik seňiz çıkarmajak bolsaňyz, hiçlik hereket etmejek bolsaňyz onu näme şu gidişine gitmeli olur. Ýöne ilesler men esasy men wara iň gorkuzýan zat men pikirimçe biziň ýagdaýymyz erwetleşse we eger şuň öz sesimiz dymsak mümkin eltir biz ikinji demirgaz Koreýa bolars. Mümkin ertir wara, soň daşary ýurda gitsek bolanda emkeme bir-birden saňa näme radylyk bermek bolmakma. Şoň üçin hawa şu wagt mümkinçiligine şu wagt gürleşmeli. Justin Bieber. Estilýärmi agam? Oho. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hawa. Köp boltlap Aleyküm görüşmedi wada gowy jan taglyk işler. Ay hova. Ay bolýar. Şükür Hudaýa gowçulyklar näme biz badarslaýsaň özüň gitjäň ha. Ay kan ýykyla gitdim mara. Ay tuwalama şeýtirip dolana bara. Hawa. Ay bolýar Justin agam. Ýagdaýlaryňyz bolsa bar. İşden şu wagt ýa şu wagt turup oturşunmy? Nere? Nur bayram faýtýar. Götüňi gynamasaň hiç ýerde de pul ýok. Akyllyca bolup, ekonomjy bolup işleseň, bärde de pul köp, Allah şükür. Hawa, Nuri, düşünýärmi Nur aga? Lala sen. Men pikirim seýsatdan wara haçana ýaşlara gelende Türkmenistanda pul gazanmak ýa-da daşary ýurtda pul gazanmak hiçlik mesele de. Ýöne maňa bolan mesele ideal siýasaty Nuri. Özüňiz pikir et. Hawa, şu wagt saňa düşmedi. Ýöne şu näme pasportyny çalyşyp bilmeýän, daşary ýurda gidip bilmeýän illeşlerme bar, müňlerçe. Olaň ýa-da müňlerçe. Şoň üçin mara ertir, sen başyňa ýa-da düşse, sen kimi ýüz tutsak düşünýärmi? Şoň üçin Nuraga ertirin pikirini edip bara şuň öz sesini çykarýar. Şuň hökümetden talap etýär. Ana şol izolýasiýa siýasatyny aýyryn. Pasportda daşary ýurtdaky ilçehanlarda çarşyp berin. Onsoň aeroportda seni bir kanun ýöne sebäpde saklap galmak, olan bir kanun, onam ýatyryn.
Düşünýän ýöne köçe siz üçin nura, siz üçin şudatlar, özüňiz pikir ediňiz. Daşary ýurda gidende köp sowsaň pul artmaýar. Ýok pul mesele däl, Hudaýa şükür nuru. Esasen hem ýaşlar üçin ara, Hudaýa şükür gurla bilseň, näme dil bilseň, kompýuter bilseň ýa-da internetde çykyş edip biljek bolsaň ara, iş aljaklarken, pul berjeklerken. Böyle. Justin hani aydany näme habarlar nähilek? Goşok sadyňyz izolýasiýa boýunça. Ay, mena mara goşok zadyma dabawit neşe wa diýişim ýalak bar, aýdar ýalaklat kalmady bara. So orduk bugdoy, neme hiç geldi, netije yok. Ay bilmedim de. Mena Hawa Doğru. Doğru. Doğru mesem menem şeýerde bar ekan ur ýetişip bir täze zat aýda mokla ýyllaşlar. Özüňiz eşden fiňiz ýok bar. Özüňiz ýyllarça müňlerçe garap eşden fiňiz. ay tölemä Justin berdi bir Harper. illeşlemez bar, bir täzelik aýdýan. Berdi bir illeşlemez bar diýen täzelik aýdýan. Biz aýtmasagam neme pul köp sowaňda diýe, neme artmaýan diýe. Onu billik ana birinji gezek. O hemem neme götün gynamasaň zat ýok ekenni, şu ýaş mesele bilmändirin, şonu bir öwrenmäne gaty gowy illeş dinleýijilerimiz bar eken. Agorayt ey adam zıdariyal däl o nira barsan korrupsiýa diýär. Hawa agrylaş gynan gatda näme? Ulalaşan menem kendi wagtym Türkmenistanda bar korrupsiýa. Düşünýärmi? Agar gowaýtdyň-da. Haçanna sen daşaryda okuw etsek bolanda, sana näme? Türkmenistanyň medispravka geçmeli. Sana speed boýunça, sana caution boýunça, sana näme? Gan boýunça hemme medispravka geçmeli. Ondan pikir etdiňmi? Kakam aýtýar da maltymly. Ine sana näme 500 manat her kontro baranda 10 manatdan ber ondan şolar çant eder diýdiler da. Gödüňe şon ýalyk. Pul bermesen hiç ýerde işiň bitene hawa elbetde medispravka da edil şon ýaly. Ondan bir gerek men o wagtlara 17 ýaşymda hiç zada düşünemokda. Ondan indi medispravka üçin bardym. Ondan näme sagat 10 tuturak. Ondan doktor aýtdy, ay inim sena giýçelim var. Indi sagat 3-den soň gelýär dep. Ey agam dogry men näme etmeli? Ay bolýar. Ondan ol gülüp maňa seretýär. Ay bilen bir 10 manatçyk bolsa bir meselen çözüp biler saat dip bara kän gizlän o gönaýtýar. Şon ýaly jemgyýetimiz. Ay bizde neme korrupsiýoner ýoga, neme diňe akyp berýän we gadyryň bilmek we gürletseňe. Hemem ogrum ýok bizde. Gürletseň diňe gyrpçyrpa hemem gyrasyndanma. Bilenmi, Justin yaman doğru aýtdyň aý. Doğru aýtdyň. Menem ulalaşan, men pikirimçe biziň jemgyýetimizde korrupsiýoner diýen düşünje ýok. Ýok. Sen işini bir çat etdirmek diýen düşünje bar. Sen işini näme bir näme diýip puluňa her 5 manatyňa bara bir özüňe üý sürüp almak, Hudaýa şükür etmeklik diýilýär. Sen baýasaň bermeli, ýygy bermeli, onu bermezlik diýilýär. Düşünýärmi? Yok, neme bir gerek neme notaristan dokumentde çekýärsa ondan. Neme ýoşukdan aýdan plan var, neme o diýdiler o 300 manda düzeltip berýärler bir hepde soň gelýärler da olarla ýörüýte. O ýok men olar ýalak zat aýdym ýok. Ýok o mena 350 manat berjek, o 10-dan köp berjek men. Ben ondan eşitdim da diýen da üstüne de goýjak. Sen degen o sen gaýtam haýp etdiler diýen var. Hawa aýnäme diýen. Diýen ýaşlyýar daýmaz. Ýöne bar, ýylşy men bikretýän näder. Mysal üçin Türkmenistanda aktiv illeşlerimiz var. Hükmen siýasaty goşulman korrupsiýa hakynda da video çekip bermeli illeşler. Mysal üçin ine näme bir senede oýun edip ine
Sen gaylaryň ýanyna barsaň, sen notariusa barsaň, sen lukmanlaryň ýanyna barsaň, olar korrupsiýa zat soraýar diýip bir şonu açyk şey bermeli. Gaylara sövsem boldy. Maşinda gidip barýara, öňünde durup düşmän aýnadan radar tutýar diýär. Awa. Awa ana gaylan ýagdaýam bir baram. Korrupsiýadan ýok. Ýok. Düşünsün, näme aýagym borlay. Korrupsiýa ýok, hiç aýagym borlay düşünýär. Şo öýe bolup barýan bara. Bir ýerek da şu bir gülkül ýagdaýy bir gysga düşündirip bereýin-ne. Ay o ketelleri marava ýatykda esasy postuna bardyk ondan diýe. Bizem diýe ýagdaýymyza düşünýär diýe. Şu ýerde dangdandan bäri dursa sut golaýyn zat diýdi. O iň bolmanda bir dikgizlik bir etdär diýe ellik uladymyzda. Ondan içinden ýekejemdi. Awa. İlleşler, salamu aleyküm, hoş geldiniz, hoş gördüm. Näme arzyňyzy Ondan men diýdim mara pul aldylar eýýäm ha. Bolýa dikgizligine berdik ha. Bolýa başa gelen soksun. Men diýdim da soň gyýrdym mara. Ey, ola wara bir gün bir sutkalap durmak eken ha. Men pon ömrümem geçirerdim şu ýerde karanlyk goýup, o her geçenden dikgizlik artdyrjak bolsaň diýenni. Sağlık mı inim diye. Ay Hudaýa şükür agam. Özüňiz näle goýmy? Awa. Ferhat Justin. İşte arada var talibin videosunu gördüm lan. Taşar yurda gitsek Kolom'da näçe kidmenat pul tölemeli sıçınmay. Sende daha var wamy? Näme diýäň immigrasiýa işgärlerinden 400 manat diýdim näme? Karoçi o täzepler öňümmadi. Näme täzepler öňümmadi karoçi näme o Любой bir yer çyksak bolanda meselemde şuna. O $20 soraýarlar. Ay karoçi näme sebäpsiz näme şunu diýsem ay prosta bermeli. Ay ondan ýüze urýan ha. Ýüze urýan da ol etçemedanyň ýyzyna gelýär diýerler. Yok seni. Näme geçsek bolanda immigrasiýadan. Justin. Migrasiýa işgärleri tölemeli ýa-da şolara tölemeli. Yo, option so geçsek bolanda tölemeli. So migrasiýa işgärleri misin o näme şunu diýsem ama prosta bermeli $20. O da 400 manat bolýar. O 2 milyon Kanada. O täzepde. Ondan eýle-beýle dawa etjek bolsaň mäder çemedanyň ýyzyna gelýär diýe. Doğru. Men çıkan doğrunda men esmedim. Şo täze esmedi doğru mesela. Bolmasa men 2018-nji ýyllarda şo çykyp gaýdamda nem etmediler bana. Yok benim Bakuy diýen oglanlarym kan aýtdylar o Polşanyň transit kesmek üçin. Bak. Awa ine Ferhat ýagdaýyny şon ýany. Doğru. Men bilmändirim ha. Ay bari. Mantım zigim. Şu halkın özü hak etýär. Şun ýaky agyr durmaşynda ýa. Hawa agyr Ferhat agyr illes lalasýan. Benim öňüm köp aýtdym. Ozan her çykysymda da aýtdym illesler. Ine ýagdaýymy düşünýärler. Biz çykyş etdik. Siz netije çıkarın. Ozan siz özüňiz aýdym. Näme şu wagtky ýagdaýyňyz bilen razymy? Şu pasportyňyz berilmeýäni bilen razymy? Türkmenistana öz ýurduňyza dolanyp barsan soň eýdiňize çykyp bilmezligiňiz bilen
Razymy? Eger razy bolsaňyz onu durmuş şu gidişýalak bolup gitmeli. Eger razy da bolsaňyz onu ilesler näme bizi bollamaly, komentar ýazmaly, Türkmenistandan habar bermeli, bir azajymyz hereket etmeli. Sebebi bir-birini iyip barýar. Emma hökümete geplemeli bolanda bari aşak bakýar, köpüsi razy. Meýrem aýtýar, köpüsi razy diýär. Hawa mümkin köpüsi razydyr. Ýa-da mümkin näme? Olar öz sesini çykarmakdan gorkýandylar. Ne meýrem näjadyr menden sorasyňyz min tanışlan, min habarlaşanlar bara, olar ýagdaýy düşünýär we olar razy däl. Ýöne olar öz sesini çykarmakdan gorkýar. Hawa sebebi, mysal üçin erterini sen çykyş etdiňde, mysal üçin aýdar, şolar Ýewropada ýaşaýar. Ondan ertir şolar çykyş etdi. Ondan ertir näme etmeli? Düşünýärmi? Erkin mediýan kesilmegine niçik garaýan? Ol halkyň elinem, dilinem, ýolunam kesdi, mal etdi halky. Men pikirimçe illes erkin mediýan kesilmegi bu bir diktaturan bir guraly. Eger sen diktatura gurjak bolsaň hökman sen näme? Şu erkin mediýany dolandyrmaly, hökman sen kontrolla saklamaly, gelýän habarlary, gitýän habarlary kontrolla saklamaly. Düşünýärmi? On ýalak ortaya isen ba, Eýranda ba, başga Hytaýda ba, başga islemik bir diktatura barýan, hökümet razylyk bermedik mediýasy ýok bu ýerde. Mesela bizim görüşümüz o mesela ýalyk o görüşýänleri watan haýynlyk berýärler hana görýän o nickname'la da özüne näme göre at goýup durana binamsy. Ay, Justin Kelly'ni ağırtma. Bilen ilk başta men pikir etdim de mümkin şolar bar, ýani hökümetin agentler bolay mesela. Ýok bu. Görýärmi olan näme hökümetin agent bolmany da bir kompetensiýasy ýetene bolady bilen bar. Ýene şo näme hökümetin götün ýalap bir zatlar aljak bolup bilen adamlar. Türkiýede erkin medya bar diye. Hawa ile Türkiye'de erkin medya bar. Yani ile şu Türkiye'de kayıtsan var. Türkiye'de Erdoğan'ın var. Doğru mu? O zaman belli bir derecede Erdoğan'ın diktaturu. Neyse Erdoğan 20 yıl tuvarak kurulmayı, 10-20 yıl tuvarak hükümet tutuyor. Oban yoluna seyredonaklar. Gemi alıp yüzüp vermeli. İn bolmanda soňa bir seyretmeli diye. Hawa lalışan iles. Türkmenistan'ın ovaları var, İtalyan Venesia'sına meňrak gitdi. Yok, olar hökümetin agenti bolmagy hukuk etýän şagarlar da hawa. Lalışan ağır. Seret agar bir kitap okudum da, näme? İkinji Jahan uruşy hakynda okudum. Şu kitapda näme? Şu Germaniýada bolan konsentrasiýon sentrler var, şu hakynda gurulýar ýa. Ondan şu konsentrasiýon sentrlaryň içinde käbir zakçyny bar. Şolar şu türmen bir başlyklaryny götürýärler. Näme has bir aýratyn derejä alýarlar. Olar aýtýar gapa diýilýär olara da. Ondan şu käbir bizim aramyzda çykyş etýän adamlar edil şu türmen içindäki gapalary ýaly. Olaram bizim türmede ýaşaýar. Ýöne olar şu türmede ýaşaýan has bir gowy bir näme bir ýokary derejä almak üçin şu türmen eýelerini götürýärler. O türmen eýeleri ertir, olara mümkin çilimjik berer, mümkin bir ýetişipdaçalar berer. Abat gaz ýok, käbir obalary tok ýok. Seret Maraljan Gayipowa gaterwet lallaşan ýyllaş. Arada bolmasy bar, mysal üçin köp kommentarlar seretden olar aýtýar, ay siz diýär şu çykyş etýäňiz diýär. Iň bolmanda biziň watanymyz asuda diýär. Siz şu asuda watanyňyzy, uruş bolýan watany degişdirin. Siz asuda watanyňyzy Ukraina degişdirin. Şu Ukrainada uruş bolan wagtynda arasyna tow ötse. Türkmenistan'ım etil şonýaly. Sen täze ýylyň 30 dekabrda Türkmenistana tow ötse. Nirde asuda? Düşünüyorum. Käbir ýurtda uruş bolupdyr. Şolar uruş wagtyna togunyp tünetmäge güýji ýetýär. Türkmenistana hiç ýylak uruş zat ýok. Ýöne şonda Türkmenistan öz owalaryny, raýatlaryny tog bilen tünetmäge güýji ýetýär. Ne biziň ýagdaýymyz?
erkin seçim bar. Recep Tayyip halk sayladı diye. Hava mümkün. Yönü Ayborlay Türkiye demeli. Erkin bolsaň wagtyna barıp kul näme diýär? Bolýar. Erkek bolsaň wagtyna dipsiň bolup watanna diýär. Watanna barıp kulluk etmeli. Keni bolmasa watanyna barmaly. Düşman bir zat geplemesene. Feren illes prinsedana doğru ýazmaly ulan gaýrat etdi. Bolmasa bara seň ýadan hatym okumak kin. İkinciden erkek bolsaň watanyna barda gulluk etdi diýär. Bolýar. Feren illes. Ne şuwat hökümetiňiz inni aýdaly hawa Türkmen halkyna öz janyny bermeli, Türkmen halky üçin göreşmeli, gulluk etmeli, o hakda mesele ýok. Ýöne şuwat hökümet näme üçin men şuwat hökümete gulluk etmek şonaýmy? Näme? Şuwat hökümet men pasportym çaşyp berýärmi? Näme? Şuwat hökümet bara şuwat hökümet viza kart meselesini çözüp bilýärmi? Talip döwrümizden $200 ýaşaýardy o her aýda, düşünýärmi? Näme şuwat hökümet men bara öz ýurdumy dolanmakdan urkýan o näme üçin? Sen haçan bara ýurduňa dolansaň da ertesi aeroportda taplap kalýarlar. Ne aýagam $20 bermesen sen giden bok dip bara. Ondan sen gelip maňa aýtýan ana şol hökümete gulluk et dip. Ýok, gulluk etsek şol hökümet. Gulluk etsek Te var şu hökümetten men hemme alanzadym ejirden başga hiç zat almadım. Şu hökümet o bolan toğuny bütün bilen o. Ondan ertesi gün gelip bara şu hökümete gulluk etdim. Ýok etsek ilki toğuny bütün etmäni öwren, ilki pasporty saçmany öwren düşünýärmi? Ilki o bolan ýollaryna seretmäni öwren. Ondan gulluk eder, ondan mesele ýok düşünýärmi? Şonýaly illes. Gulluk etsek lazım ýok. Esasanam şu. Gulluk hakynda näme tema açyldy? Men düşünemok aşakdan ýa-da gulluk purçom berdi bara näme? Men wapşa düşünemok näme üçin etmeli gullugy? Yo men etdim ha. Gulluk ýöne kakoy image smysl hawa. Ne logika oyunçu wapşa kellemez onu. Yok Ferhat Justin bir zat aýdýar. Heniz men şu Hytaýda wagtym. Haçanda biz pasport meselesini gallamyzda köp arada taliplerimiz var. Şu hökümetin götüne gelen talip. Olar aýtýan, "Ay siz gullukdan gaçyp sonýaly zat etdiňiz." Şoň üçin talipler arasynda bir edilýän gurrun. Ýöne var. Ýöne şu gurrun gallyrlanyň da men gulluk etsek şo wagt. Näme üçin? Sen men şu hökümetten alýan zatym diňe ejir. Oňsoň ertesi gün gelip hökümete gulluk etsek zatym ýok, watanma gulluk eder. Şu ýerde çykyş edip men öz watanma halkyma gulluk eder. Ýöne şu wagt hökümete gulluk etsek gel. O ýöne köýjadan. Ay gulluk diýen mara o men ödüm garamaňdy. O barýan o ýerde hiç näme wada snabжения ýok ara o näme diňe o käwak bir wada wad gelýär wapşa suwç bolanok o näme suwun liniýasy ýok. O näme gulluk etmeli o ýerde wapşa sivilizasiýaň saharpy ýok ara. Käbir çölüň ýerine ýa bilemok ýa men şeýle bir garamaňly o başga ýerlerde o ýer badram men düşünemok. O diýişlem dökülüp gitdi vitamin yetmezlikden ýaňa 20 ýyl bolup gelýär böwregim şu adam näme agyrýar şogullugyň derdinden men näme gadandym mara ömürlük o invalidlik gadandym diňe. Doğru. Ferhat Justin bir zat aýdýan, şu gulluk meselesine wagtlaryňda heniz men Türkmenistanda ýa-ni okuwym gutarmana wagtlaryňda orta mekdep. Şonda biz günne turniga gatnaýardyk. Näme üçin? Sebebi yanlışmasam WDV diýil ýa. Ady ýadyma şuna WDV mi ýa-da başga ad. Şu gullukda ýürüýte bir atriat bar. Näme atriat? Sen şoňa girsek bolsaň beden terbiýe egzamin tapşyrmaly. Sen algymany başarmaly. Sen turnykda özüň çekmän başarmaly başga. Men bara şu orta mekdep guturmakam günne turniga şu egzamine näme taýýarlanmak üçin şoňa gatnaýardym. Ýöne men okum guturamdan soň kakam aýtdy, "Maltymaly, sen gulluga gitme" diýdi. Ilki sen okuw diýdi, soň gulluga görerdi. Şoň üçin men gulluga gitmedim. Bolmasa men özüm gulluga gitmelim şo wagtlar.
Ay Şu mena doğru men maçtan baksa o logikara efendim, düşünem o gay. Yo, just şu yan kaydan kapı diyelim ya la. Şu kan bizim hemmemiz konsantrasyon center'da yaşayız. O zaman şunun için kabir nem türemşik kabir adamlar, zaklıçanlar şu türemşikle götünüyorlar. Bir silimcik türemşikle götünüyorlar bir arasına naharcık zat alma için derece için hükümetin götünüyorlar adamlar. Olmasa olaram etil bidyalı türmede yaşa, olaram yitu, onu bilen oklar, olaram siyah, hatta edip bilen yok, hemen iki bir elim çöreğe yaşap gören adam, değil mi? Yok, men düşünem o. Вообще da bir taraf yurda vayska näme gerek. İnsan kim nämetse de uruşup bolan oga mesela men oğanlen ursatım gelle beresim gelen ok pahtamy. O buğdaymy, o mutqazmy, o ursatım gelýärmen. Ursatym niseren uruşup bolan oga näme o afserler ýatanna şumy drohin dip o deme gulluga daýmasam bilem ok ya afserler aýlyk geçsin o nem kartına dip o какой имеет смысл? Men düşünem ok, вообще я понять не могу. Bere Justin, eğer menden sorasam, men pikirçe bu näme? Goşun gerek, goşun mesela. Esasen näme Orsiýada seresen, Ukraina bilen ýa-da Amerikan etýän işlerine seresen, men bolmany özüm goramak üçin goşun gerek. Ýöne o goşuny düzmek üçin bir normal hökümet sistemi gerek. Diktatura bilen hiç ile goşuny urup bolany. Bir normal adamlar seretýän, ondan näme bir harby bölümiň içinde bir kemçilik bolsa, şolary tankid edip bilýän, şo kemçiligi görkezip düzedip bilýän adamlar gerek. Ýöne on ýansa etil şu wagt hökümete näme üçin gullugy edeýin? Men hemme çekýän adam etir çekýän, dogrymy? Onuň ertir nädip men öz janymy şu wagt hökümete watanyda, hökümete öz janymy bereýin. Agyr aýtdy. Köp adam bizim yurdumuz asuda diýerler. Bolmanda türmän içi asuda bolar da, gorowly gabuda saklansa. Seret agyr. Men pikirimçe bizim yurdumuz asuda däl. Häw asuda diýip aýtsalar, bizde ne tok wa, ne internet wa, biz ne öz pasportymyzdan bilýäs, ne daşary ýurda arkaň seýahat edip bilýäs. Bir uruş döwründe ýaşaýan ýalan. Asuda hawa adywa ýöne ýagdaýy uruş döwrü. Ay bolýarlar. Justin ağa, açyk tatlamyda so goşun menem öz işlemi distreyni efirem ýoşukdan soňlalyň nesip bolsa ertir ýene görüşürse. Ýöne gulluk etmeli, dogry jaýlar. Men näme jedele çykka kimler ay program sawa o uza gelýänler wa Bere Justin sesiň eşdilenok. ederdim ne diýän o näme meselem prokuroryň sagasy bolsaň o muçok ýylyň jüzüne ýaşap gören bolsaň o watan şolar söýýär o. Ýöne watan maňa näme gerek o näme gelip bar gullukdan gelip bar 5 millionlyk iş näme aýlykly işe tap bermejek bolsalar o okuw torýan diplomam prosta gaýbany o. Men prичем o. Kim o näme kim noňgurýan bolsalar o şolar etdiň ana ursa da etdiň gullugy gitsin. Ana wessalan gep tutardy. Hawa seret Justin menem lalaşan dogry aýtdym. Islerin kur hökümet bara, şoň raýatlarynyň gulluk etmeli islese, şo hökümet raýatlaryň gowy ýaşamak üçin görüşmeli we öz raýatlaryny razy etmeli. Ondan soň ertesi gün gulluk edin diýip biler. Ýöne hökümet öz raýatlaryny razy edip bilmeýän bolsa, onu gulluga çagyrmana da haky ýok. What even? Onu sana aýtjakdym. Ay bolýar. Onda şuton jemläliň efiri nesip bolsa ýene geljeklerde görüşsençe hawa dinlän üçin köp sag bolun. Daway. Sag bolun giles. Örnüde sag bolun. Yes. Gitme o şeýtip. Okey, wat efirler açyp dur ha. Bolýar. Daway. Yes.